Dünyanın en ıssız yerlerinden biri olan ABŞ'nın Kaliforniya ştatında yerleşen Ölüm Jülgesinde daşlar adattan daşları görünüşte hareket ediyor. Hava, yanlış eşitmediniz. Adatı daşlar sırlı şekilde hareket ediyorlar. Bu daşlar arkalarında uzun izler koyup bir neçe metreden yüzlerce metre aralığında hareket ediyorlar. Kävirler gönü, kävirler bolsa hareket uğrun üytködüp arkasında türlü izler koyup hareket ediyor. Daşlar her hil unlukta bolup, kävirlerin ağırlığı 300 kilo töwerinde, kävirler bolsa bir neçe santimetr. Siz aydıp bilersiniz, bu daşlar nädip hareket eder deyip. Hatta 300 kilo ağırlığındaki bu daşı hareket ettirme için 5 adamın gücü bilen bolacak zat değil. Öňler adamlar bu daşlar sırlı güç tarapından hareket ediýänine inanypdyrlar. Kävirler bolsa ufolar tarapından hareket ediýänine. Üstesine de bu daşı oğurlan adamlar hem bolupdyr. Ýöne bu daşı oğurlan adamlar bir zady bilmeýärdiler. Daşları bolan ýerinden alyp başga ýere ekitseň adaty daşdan tapawdy bolmajagyny. Hawa arada sırlı güç bolsa aklyňa her hili zatlar geler elbetde. Bu geologik hadisaň jogabyny 20-nji asyryň başlandan bäri alymlar gözleýärler. Elektromagnetizmiň tapylmagy bilen bir çaklama peýda boldy. Daşlar magnit meýdanynyň täsirlerine göre hareket edýärdi. Ýöne bu çaklama barada hiç zat dolu we dogry düşündirilmedi. 1948-nji ýylda geologlar Jim McAllister we Alan Agnew daşlaryň ýerleşen ýerini kartalaşdyrdylar we izanyny bellediler. Dowamında Milli Seýilgäh hyzmatlary jykma-jyk gözle geçirip Life jurnalynda şo ýeriň suratlaryny paýlaşdylar. Alymlar bu hadisa güýçli şemal arkaly bolýandygyny çakladylar. 1973-nji ýylda George Stanley atly bir başga geolog makala çarp edip öz pikirini ortağa atýar. Daşlaryň gaty ağırdygyny we ýerde şemalyň bu daşlar ýerinden hareket ettirip bilmejegini aýtýar. George Stanley'e göre Guri köl ýatagynyň mövsümleýin suw basmagy bilen suwun üstünde buz gawy emele gelýär we bu hadisa daşlaryň hareket etmesine sebäp bolýar. Mundan başga da bu hadisa hakynda türli alymlar her hili düşündiriş beýan etdiler. Ýöne bu beýanlar bu hadisany düşündirmek üçin manyly bolmaýar. Bob Sharp ve Dwight Carey 1972-nji ýylda daşlaryň hareketini izarlamak üçin izlary täze bolan 30 san daş bellep, her birine ad koyup gözekçilige başlaýarlar. Gözlerde iň uly Karen atly daş 350 kilo ağırlığında bolýar. Bu gözler 7 ýyllap dowam edýär ve alymlar geçiren gözlerinde iki tapawutly teoriýa ortağa çykarýar. Mövsümleýin ýagan ýagyşdan emele gelen palçyk şemalyň kömegi bilen daşlaryň hareket etmesine sebäp bolýar. Bir beýleki teoriýa bolsa daşlaryň hareket etmesine kış aýlarynda buz gawynyň dörmesi bilen hem de güýçli şemal arkaly daşlar ýerinden hareket edip biler diýýärler. Bu netijäni barlamak üçin yarım kilo ağırlığındaky gaýanyň daş töweregini yarım metr aralygynda agyl edýärler. Eger de daşyň duran ýerinde buz gawy emele gelse, onda agyl daşlaryň hareketini azaltmaly ýa-da hareket uğruny üýtgetmeli. Ýöne bularyň hiç biri bolmaýar. Gözlerin ilkinci kış ayında daş hiç hili sürtülmesiz agylyň ýanyndan geçip 8 metr öňe tarap hareket edýär. Dowamında alymlar bu agylyň içine biraz ularak 2 sany daş goýarlar. Olaryň biri 5 ýyldan soň ilkinci daşyň hareket eden tarapyna süýşýär. Beýlekisi bolsa gözler dowamında hiç hili hareket etmeýär. 7 ýyllyk gözlerde 30 sany daşdan diňe 2 sanysi ýerinden hiç hareket etmeýär. Meselem daşlaryň iň ulularyndan biri 318 kilo ağırlığındaky daş hiç gymyldamaýar. Emma onun arkasında öňden galan 170 metrlik izi bardy. Daşlaryň galynlary tapawutly ýyllar arasynda hareket edýärler. Şeýle hem daşlaryň iň kiçisi iň uzun aralykda hareket edýär. Dolu geçen aralygy 260 metr bolýar. Ýöne bu hadisaň syry bu gözlemler bilen tapylmaýar ve beýle gözlemler dowam edilýär. Bu geologik hadisany ýene üýtgeşik etýän zat daşlaryň hareket ediş wagtyny hiç kim görmendir. Elbette 7 ýyllyk gözle geçiren alymlar hem şo taýda işleýän işgärler hem görmeýärler. 90 ýyllyk meseleni çözmek maksady bilen
2011-nji ýylda daşlaryň hereketini barlamak üçin alymlar daşlaryň içine GPS goýjak bolýarlar. Ýöne milli seýilgäh işgärleri bu daşlar ulanmasyna ruhsat bermeýärler. Alymlar bu daşlara meňzeş gaýalar getirip içine GPS goýup gözlege başlaýarlar. Gözlegde 15 san daş ulanylýar we şemalyň tizini ölçemek üçin howa stansiýasy gurulýar. Alymlar bu gözlem 5-10 ýyl arasynda dowam etjegine ynanýarlar we bu hadisany ýakyndan görüp biler diýip hem pikir etmeýärler. Ýöne alymlaryň bagtyna gözleg başlandan 2 ýyl soň dogry wagtda ölüm jülgesindäki köle gelýärler we köleň üstünde 7 cm galynlygynda suw bilen gaply bolanyny görýärler. Bir salymdan soň daşlaryň hereketini syn edýärler. Edilen gözlegde alymlar 2014-nji ýylda daşlaryň sırly hereketine näme sebäp bolýandygyny çözdüler. Daşlaryň hereket etmesi üçin bir näçe hadise bir wada bolmaly. Ölüm jülgesi dünýäniň iň ysy hem de gury ýerlerinden biri. İlki bilen bärde ýagyş ýagmaly. Ýagan ýagyşdan kölde ýalpak gatlygy döreýär. Soň kış aýlarynda suw gurap ýok bolmazdan ozal howanyň temperaturasy bir wada peselmeli. Eger bu zatlaryň hemmesi bolsa, onda suw bir gecede doňýar we ýerden buzlar inçe buz gatlygyna bölünýär. Güýçli şemal inçe buzlary daşlara tarap itekler. Buzlar yelken ýaly daşlaryň çyýly we palçykly ýeriň üstünde ýuwaş-ýuwaş gymyldamasyna sebäp bolýar. Şemalyň urunyň üýtgemesi bilen daşlaryň arkalarynda dürli izler galýar. Hem de alymlar daşlar uzun ýyllaryň içinde kiçelip ýok bolýandygyny suwud etdiler. Şeýdip alymlar 90 ýyllyk sıra uly nokat goýýarlar. Muňa meňzeş wakalar dünýäniň käbir ýerinde käwagt bolýar. Meselem, Ispaniýanyň bir kölünde daşlaryň hereketi mikrop gatlygynyň esasynda bolýar. Ýalpygyň düýbini inçe biyogen gawy örtýär. Ýalpak guramana başlanda şemalyň kömegi bilen daşlar biyogen gawynyň üstünde taýýar. Ýöne ölüm jülgesindäki bu hadise 3-4 ýylda gaýtalanýandygy üçin beýleki ýerlere garanda bärini aýratynlaşdyrýar. Bu waka adamlar tarapyndan aňsat duýulmaýandygy üçin adatdan daşary ýa-da sırly güýçler tarapyndan bolýandyr diýip hasaplanýar. Emma ilimiň nuktai nazarından geçirilen derňew bir gün ýaly hakykaty açýar. Dostlar, bu videonu halan olsanız like basın, aşağıda tesirlerinizi yazın ve beni gollamak için kanalıma agza olun. Görüşençe.